Anın Milli Gaz Kampaniýasynyň dolandyrjy direktori Hamid Reza Arakiň üstümizdäki aýetçenli Eýranly we Türkmenistanly ekspertleriň iki ýurduň arasyndaky gaz dawasyny taraplaryň ara tapawudyny deriňejekdigini we bu meselede kaziýetsiz ulalaşyga barylmagyny umyt edýändigini aýdanlygyny Eýranyň Irna habar agentligi 24 aprelde habar berdi. Jurnalistlaryň öňüne çykyş eden Araki türkmen gazynyň hiline de degip geçip egerde gazyň hili yaramady bolsa onu käbir jerimelerin göz öňünde tutuljakdygyny aýtdy. Ýöne Aşgabat gazyň hilini ýokarlandyrmagy wada berdi. Öz gedegini tekrar muňa jogap edip jerimeniň mukdaryny kemeldir diýip Araki belledi. Eýranyň döwleti degişli Milli Gaz Kampaniýasynyň direktori Hamid Reza Araki mundan ozal has takygy 2017-nji ýylyň 5-nji noýabr güni eden çykyşynda da Türkmenistan bilen dören gaz dawasyny sud zalyny däldi, onuň daşynda maslahatlaşyp gepleşikler arkaly çözmek isleýändigini ma'lum edipdi. Eýran bilen Türkmenistanyň arasynda gaz dawalary boýunça çözülmedik wagwaly mesele bar. Odalan ma'lum bolşýaly 2017-nji ýylyň başynda Türkmenistanyň Eýrana akdyrýan tebii gazyny kesmegi bilen iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklar gowşady. Aşgabat Tehrandan 2007-nji ýylyň gyşynda ulanan türkmen gazy üçin 1,8 milliard dollarlyk algysyny soraýar. Eýran bolsa aýazly gyşda goňuşdunyň gazyň bahasyny olalaşykda kesgitlenen nyrkdan 9 esse gymmatladygyny öňe sürýär. Muňa jogap edip Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi beýanat ýaýradyp onu 2013-nji ýyldan bäri Eýranyň Milli Gaz Kampaniýasynyň Eýran Islam Respublikasyna öň aktyrylan türkmen gazy üçin bergisini tölemekde zerur bolan tagallalary etmedi diýipdi. 2017-nji ýylyň maý aýynda Eýranyň Milli Gaz Kampaniýasynyň dolandyrjy direktori Hamid Reza Araki 3 mesele boýunça, ýagny gazyň bahasy, gazyň gyşda birden kesilmegi bilen onuň Eýrana ýetiren ziýany we türkmen gazynyň hili boýunça Türkmenistany halkara arbitraj sudyna berjekdigini aýtdy. Ýöne aradan 6 ay geçen soň Eýranyň Milli Gaz Kampaniýasynyň başlygy 2017-nji ýylyň noýabr aýynda işi kaziýete geçirmezden gepleşik arkaly düşünşmek isleýändigini ma'lum edipdi. 2017-nji ýylyň dekabr aýynyň 4-üne Türkmen prezidentiniň geçiren hökümet maslahatyny Eýran bilen Türkmenistanyň arasyndaky gaz gepleşiklerine salgylanyp Türkmen Gaz Döwlet Konserniniň başlygy Eýran Islam Respublikasynyň Milli Gaz Kampaniýasy bilen baglaşylan iki taraplaryň ulalaşyklary we şertnama laýyklykda Türkmen tebii gazynyň Eýrana ozal uradylan mösberlerini töleg boýunça Türkmenistanyň ägirt uly mukdarda algysynyň bardygyny aýdypdy. Maslahatyň dowamyny Türkmen Gaz Döwlet Konserniniň başlygy Arçaýew Eýran tarapynyň wekilleri bilen geçirilen duşuklaryň we gepleşikleriň barşyny meseleni çözmek boýunça belli ulalaşyga gelinmedi. Bu meseleniň özara kabul ederlikli oňun çözgüdini tapmak maksady bilen Eýranly hyzmatdaşlar halkara arbitraj sudyna ýüzlenmegi teklip edýärler diýip çykyş edipdi. Türkmen prezidenti şonu Türkmen gazyň ýol başçysyny Eýranyň halkara arbitraj sudyna ýüzlenmek baradaky teklibini goldamak we munyň üçin degişli resmi namalary taýýarlamak wagtda anyk tabşyryklary beripdi. 2018-nji ýylyň 19-njy martynda Eýranyň Newit ministri Bijan Namdar Zanganianyň ýol başçylygyna wekilçilikli topar Türkmenistana sapar edip ýurduň Daşary işleri ministrligine gepleşikleri geçiripdi.